Salam mehmanlar. Biz bugün nerede bilýäňizmi? Rızkal mebella. Özüm ulna kan täzelik bilen. Mehriban ýerleşler. Atly halal ocaklarymyza mebel satyp alaýyn diýseniz, şu wagt iň amatly pursat. Rızkal mebel dükany May ayının 21'ine Kurban Bayramına çenli ulardanlatış ıglan edýär. Şeýle hem şowullarda söwda edilmişlerlerine televizor podstavkasy bilen diwan sowgat berýär. Mümkinçilik bilen bermäli mehribanlar. Bizim Rızkal mebel dükanymyzda mebellerin ähli görnüşleri var. Ýagny mehman otoglar üçin mebeller var. Aşhanatı için mebeller. Yatılyanatı için mebeller. Çağı mebelleri. Bizim mebellerimizin başka görüşlerini kim görmek isterseniz Instagram sayfamızda arkadan görüp bilersiniz. Bizim salgaymız varsa Lamanos köçeti 51A dükkanı, yani Bedevde Rızkal mebel dükkanı. Mehribanlar, yine de size ýatatmak isteyen zatım var. Arzanladyş diňe Bedevde Rızkal mebelle geçirýändir. Ýadynızdan çykarmak. Rızkal mebel öýüňize rızkar getirsin.